Ol mal garan içinde ulanan adam atyny düýesine minakana bollu diýipdir. Allah bilen and içýän bir mäkam dureýin şadatlara. Bir mäkam dureýin. Ölüýünçäm diýipdir. Şu 5 wagt namazdan başy 2 rekat edafa okuýmaryn, ýöne 5 wagtymda kemmerin diýipdir. Ramazan aýar adam gaýym tutaryn diýipdir, bir gün edafa tutmaryn diýipdir. Zekatymda gaýym beren, edafada da çykarmaryn diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? Aflaha in sadaqa. Hadisun sahih. Şu baryan adam kefinini doğru dursa, doğru cennete vardı diýipdir. Şu baryan adam kefinini doğru dursa, cennete var ya diýipdir. Şu baryan adam kefinini doğru dursa, doğru cennete var ya, gönüllü diýipdir. Yani näme? Yani Allah'ın qaýym dur diýen zadyna qaýym dursaň uttuň diýdi. Yani Allah'ın qaýym dur diýen zadyna evvel makamdır. Ondan çürüm Hazreti İmam Rabbani näme diýär?